повзе ліниву човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш, біг мій вічний дуже не знаю. Salam illeshler, şugun Ukrainada yerleşen Kiev şäherine ünsören bolsaňyz, ine şul köçe Hristiýanlyk diýil ya. Şul ady belli köçe Türkmenistana Türkmen Maşaýol ýaly köçe şul Hristiýanlyk. Adyna da bolsa Ýewromaýdan bolanlar şu tarapda boldy. Şu tarapda aýratyn ýetişden wideodan bolmasa ine şuňa Hristiýanlyk diýil ya. Şul postamenta da eger seretseňiz, ýa-ni pamятник независимости, garşylyk ýadygarlygy diýil ya. Ine onun aşağında ine bir jaý vardır, kvadrat ýaly, käbä meňreş. Ine şol pamятник uruşda wepat bolan adamlara, ýa-ni Kiýewi gorap wepat bolan adamlara bagşlanan. Eger de bu tarapy terseňiz, şo ýerde baýdaklar görünýär, ünsöriň. Şo baýdaklar häzir uruşda kim wepat bolanmasa, şoň atlary, ýa-ni spisaklary, baydaklary hemme zat bardyr. Her adamyň ölen wepat bolan adamyň atlary şo ýerde baýdaklar bar. Ine şu ýaly garaşsyzlyk ýadygarlygyň ýanyna garaşsyzlyk üçin ölen adamlaryň ýa-ni ýadygarlygy, soňra ýadygarlyk bolur. Häzirlikçe şu ýaly ýa-ni bir ýörüte bellenlen ýerler goýulýar. Ine şu ýaly Ukrain hökümeti, Ukrain halky öz gahrmanlaryna azatlyk üçin, garaşsyzlyk üçin görüşip wepat bolan adamlara şu ýaly hormat goýýar. Bu tarapa serseňiz, bu Glavpochta şu köçede ine muňa Ýewromaýdan köçesi diýilýär. Ine onda serseňiz, ýa-ni Arkhangel Mikhaýly ine başlanan şekil bar. Ine oň aňarysynda da bir topar gasinçalar bar. Oň arasynda ors meçidi bar. Gara şu Kiýewiň merkezi diýseňem bolýar. Ine şu günlükçe Kiýew şeýle ýaşaýar, uruş bolsa da halky arkyň gezýär, hemme zady öwrenşen we halky öz azatlygy üçin görüşýär. Men bir zada geň görýän Ukrainany bombalaýarlar, Kiýewi bombalaýarlar, adamlar egerde ýa-ni şahet bolsa, ýa-ni kiçik, ýa-ni bespilotnik bolsa hiç kim içine gizlenmem. Eger ýöne uly ballistik raketalar gelse signalizasiýa berilýär. Adamlar ýa-ni podwallara düşüp şo ýerde özüni goraýarlar wagtynça. Ine hormatly vatandaşlar, Ukraina garşylygyň şeýle galanýar. Kyn mesele ýöne şonda da şular gidýär. Biz bolsa entek ömrümizde bir gedegem öz garşylygymyzy alyp görmedik. Der dök görmedik, gan dök görmedik, energiýamiz berip görmedik. Şoň üçin biz bu ýaşamak. Haçanla halk öz garaşlygyny alaýsa, onu biziň geljegimiz emma biziň garaşlygymyzy bir diktatorym elläp bilmez, bir döwletem elläp bilmez. Şoň üçin hökman türkmen halky öz garaşlygyny almaly. Garaşsyz öz döwletimizde garaşly prezident ýa garaşly birine ýa bir döwlete garşy ýaşamaly. Biz öz garaşly döwletimizde özümüz garaşsyz bolmaly we hökümet diňe bize ýa-ni hyzmat etmeli. Ine şu ýaly Türkmenistan biz gurmaly. Pikir etmeň bu bir erteki mümkinler şu gün eger başlasak akşama gutorýar. Bize bagly. Şoň üçin men sizi şu ýola çagyrýan, görüşmeli, öz dostoýnstwany, adalatlygy saklamaly we Türkmenistanda konstitusiýa, kanunlar ýokary işlemeli. Hormatly vatandaşlar, ine biz häzir Mikhailovskiy ploşetde yerleşýär. Ine şuňa Mikhailovskiy monastyr diýilýär. Ine şu ýerde de şu suratlarda ine Ukrainany gorýan, wepat bolan adamyň suratlary. Защитники Отечества diýär, ýa-ni Ukrainany gorap wepat bolan adamyň suratlary. Ine soňa waka şu ýerde şuň suratlary, şuň ykballary Ukrainanyň taryhyna girerde. Bir ýerde şekiller bolar, bir ýerde uly hormatlanýan bir ýer bolar, şo ýerde şonuň hormatyny, şonuň ýa-ni adamlaryň eden gahrmançylyklaryny beýan eder. Ünsöriň Berdimuhammedow ýaly hiç zat etmeyen iki de gahrman bolan ýa-da Serdar Berdimuhammedow hiç zat etmeyen Amerika barıp şo ýerde bir ingliz dilinde bir tekst okap gahrman bolan näle hakyky wepat bolan adamlar. Ünsöriň. Ine şol grazdan adamlar ham hakyky wepat bolan adamlar amma şu uruşun epizodlary.
şolara bağışlap yankı goýulan postamentler. Ýürüte yankı filmografiya diýilýär. Ine şo ýerde de yankı wepat bolan öz vatan üçin gahrman bolan adamlaryň ine hemme ady, familiýasy we suratlary görünýär. Ine vatandaşlar, egerde biz bu tarafa seretsek, şol Rossiýa şurýal tanklarda gelip Ukrainany basyp aljak boldy we şo Ukrainlar şolaryň tanklaryny, şolaryň yankı maşinlaryny partlap, ine şunu ýürde şöra goýdular, postament ýaly. Ine baýdaklar goýdular, bärde suratlar we wepat bolan adamyň suratlary, gahrmanlarça. Ine Ukrainanyň urşunyň ýadygarlygy. Ine ünsüren şurýaly Rossiýanyň yankı maşinlary ýarlyp partladyp, şöra ýürüte eksponat hökmüne goýulan. Ine şu maşinlar Kadyrowlaryň maşinlary, ine şu maşinlarda gelip şuru partlanyp getirilen. Ýa-da ine şuňa BTR-nyň yankı bir görnüşi, Gusinçny BTR. Ine ýürüte maşinlar, ine BMP-2, bul bolsa tank, ine BTR-2. Ine şuraya raketa bilen şular, yani Kiyiv atýarlar, ünsüren. Bärde ine men gezip ýör, neonatçistler, faşistler hiç kim yok. Normal adamlar ýaşaýar. Olu ýaly, yankı Rus halkyna alap propaganda edip uruşa 24 ýyl taýýarlanyp, onsoň uruşa başlan ine Putiniň hökümeti şu ýaly rezultatlar gazandy. Ine gelin ünsüren şu ýerde ine Ministerstvo inostranych dел, Daşy işler ministrligi uşul. Ine şurýaly bombalap, gülýaly şäherleri şuňa öwrüli. Foto kolleksiýa Berdyansk diýer. Ine şurýaly partlama boldy, şurýaly yankı parahat halky partlap, parahat halkyň janlaryny aldylar. Rossiýanyň raketalary ünsüren. Ine gahrmanlar, şu adamlar öz watanyny gorap gahrmança nemetdi. Ine Kiyiw'in köçelerine şuraya aldı. Kiyiw'a çelli bir 20 kilometre galynça şul Rus goşunlary geldi. Rus zahvat etmäne goşunlary geldi. Bärik serdin ine Rus eskerleriň bolup ýatyşyny serdin. Şonu gelip yankı partlanyldy. Ine bärde de görseňiz, bärde de var. Ine gülýaly jaýyň içinde adamlar kowulda jaýlaýarlar sebäbi hem yer partlap, ortalar gelip, yani raketalar uçurup zat edip, halkı ezdiler, gırdılar. Ine şurýaly adamlar kowulda jaýlaýarlar. Ol ýadyňyzda bolsa beýik watançy urşuna ýaly. Ünsüren. Şurýaly şäherlerde, şurýaly yankı adamlar gelip, şonu da Ukrain halkı mert durup, öz watanyň topragyny gidermän göreşe, her bir kvadrat metre, her bir kvadrat kilometre görüşe. Ine serdin, şurýaly kolonna bolan gelýärler. Şonu Ukrain raketalary partlaýar. Şurýaly kolonnalary. Bir topar Rossiýanyň edermen olanlary öldü. Bir Putin ýaly adamyň bandit siýasaty üçin. Ine indik suratlary sertsem, ine gahrmanlar. Ünsüren. Şul men ýa Kazatski Mariupolda ine şul Mariupolda tutulup ýetir alındy. Ine şurýaly şunu horlap zat edip, ine şurýaly edermen bolan ýene gaýdyp geldi Ukraina, gahrman boldy. Ine şurýaly görüşdiler. Ine hormatly vatandaşlar, halk ine şurýaly öz watan üçin gidişýär, görüşýär. Men ýadymda haçan Ruslar çodonly hökümetim aljyrap näme çynmedy, halkyň öz galyp, öz abargony goýup, kokteyl molotov ýasap, öz gorunup başlady. Diýmek halk aktiv, watan üçin gidýär. Yankı bize lider gerek, bize o gerek, bu gerek. Şo ýerde lideram ýokdy. Hatta Zelenski hem näme üçin bilmedi. Halkyň öz organizowat yankı köçäň lideri, bir toparyň lideri ine şurýaly adatlyk alýar. Bizde de haçan Gurbanow geler, haçan o geler, bu geler garaşmadylar. Adamlar öz öýlerini gurumçylykda organizowany bolmaly, ynanýan adamlaryny toplap, ýuwaşadan öz garaşlygymyz üçin görüş başlamaly ýerlerde. Yerlerde gahrman, o daşından gelen gahrmandan gaty güçlüler. Şoň üçin şu yerlerde gahrmanlar çöze hemmedadi. Biz ýöne barıp usilene diýärse, biz şolar kömek edýär. Ya biz yerlerde däl gyna tamam. Biz yerlere barjak, görüşjek, ýöne bizi elten oklar. Biz barsak bizi diňe atýarlar ya ýok edýärler. Yerlerde eýýem
yaşayan adamlar var. Ular partizanlık bilenmi, beylik bilenmi, görüşüp yuvoş-yuvoştan adamlar tutup bilýärler. Olar yerde de. Şoň üçin eger halkymyz o yerde bir yerde galyp başlasa biz giýýär Türkmenistana. Saklanjakka sebäbi biz baryp gow ýa-ni usilene berip öňe çykarmasa halky soňky moment halk ýa agrardan uruşuna gider ýa-da bir täze gruppa gelip täze zahvat bolup täze ýa-ni diktatura dörer. Biz bolsak kanun esasyna, halkara konwensiýalaryň esasyna hiç zady unutman, sagat hemme zatlar çözüp bütün dünýä ine halk ýeňdi, halk edýär şuny, şul konwensiýalaryň esasyna edildi, şul adamlar tutak edildi, şul adamlar jenaýata çekilýär diýip görkezsek, onu bizi ösen döwletler goýarlar ve bize investisiýa bererler, bizi demokratiýa döwlet diýip hatap ederler. Häzir biziň adymyz demokratiýa döwlet Türkmenistan ýöne hiç il demokratiýa ýok. Zulüm hökmüne Koreýanyň ýanyna, ýa-ni hemme kategoriýalarda, hemme klassifikasiýada Koreýanyň ýanyna bolýan bir döwlet. Bul bir gynançlar. Ine hormatly adamlar, şo ýerde Sofiyski собор görünýär, Sofiyski ploşyt başlaýar. Men size näme görkezýän şu zatlary her wagt syýasat edemok. Kä wagt ine barýan şäherlerime ýa-ni şäherlerimi bilen tanyşdyrýan. Ine şu ýerde men ýöne gelemok, bu ýerde biziň watandaşlarymyz bar. Şolar bilen duşup, şolara kömek etjek bolup, duşlar geçirýän, hökümet bilen duşýan, şolara bir ýardamçylyk edýän we Türkmenistan boýunça ýa-ni nähili informasiýa bolsa men paýlaşýan. Ýalnızca men Kiýewiň 5-nji kanalyna çykyş etdim. Ýa-ni Ýewropaň syýasaty boýunça, Fransaň syýasaty boýunça. O ýerde de biz ekspert hökümine çykyş edýäs. Ne şu ýaly biziň syýasatçylarymyz bar Türkmenistanyň daşynda bizden güýçli adamlarym bar. Kimde kim intek görnen ok. Şoň üçin hiç zatdan gorkmalar, çekinmeler, maşgalan batyş edilýär, eýdilýär, beýdilýär, ykbal gapdalyny geçirýär. Şoňa ýa-ni ymtylsak, biz hereket etmeli, bolly. Kim ol gurban boly? Hiç kim. Eger halkyna elçilik etmese, eger halkyny goramasa, eger halkyna hyzmat etmese, bize hiç kim, biziň prezidentimiz däl ol. Ýurdu basyp alan bir zulüm. Ogry kim? Egerde wiza goýup halka ýa-ni mümkinçilik döretmese, onu biziň prezidentimiz däl. Biz öz prezidentimiz özümüz saýlamaly. Biz azat dogulýar. Allah tarapyndan bize saýlamany mümkinçilik berilýär. Biziň şu azat saýlawymyzy hiç kim elle girmäni haky ýokdur. Şoň üçin gidirmäli şonu. Bize azatlyk gerek, bize garaşçylyk gerek, bize adalatlyk gerek, bize gülýal döwlet gerek, bizi golýan, biz döwleti golýan bir halk gerek we biz döwlet, halk, ýa-ni watan hemme zatlary birleşdirip bir uly, güýçli, öňdäki türkmen döwletleri ýa döwlet kurmaly. Bolýan men indiki video çelsede hoş diýen, indiki teşekkür çelde. Sağ olun. Hormatly watandaşlar, biz şu ýerde Mikhailski собор, Mikhailskiýa ploşyt, indi şondan bäri gelýär, bu ýerde Sofiyski собор, Sofiyski собор, Sofiyskiýa ploşyt. Ünsüň, şu Bogdan Khmelnytskiň şekli. Bogdan Khmelnytski siz bilýäňiz, Ukrainanyň gahrymany. Şunu öňüni ýapdylar şeýle, ýa-ni raketa düşmedi ýaly, şekile şikes getirmedi ýaly. Ine ünsürseňiz şu ýerde hormatly watandaşlar, bir topar adamlaryň suratlary bar. Şul uruşda wepat bolan adamlar şular boýunça ýa-ni ýürüte memorial edildi. Wagtlaýynça onsoň bir dada bir ýa-ni konkurs bolup bir dada goýarlar şul adamlar bagyşlap. Ine gahrymanylar ünsürün. 86-njy ýyl 20-nji ölýär şul oglan. Demon diýip ýa-ni muň pozywnoy bar. Bul analitik diýip pozywnoy bar. 2003-de dogulup 20 ýaşynda oglan watan üçin helak bolýar. Günne Ukrainanyň eskerleri öz watanyny gorap ölüp durlar. Ine bu ýerde seyretsek, Bani diýip 89-njy ýyl 2014-de ölýär şul oglan. Ýa-ni watanyny gorap. Bul 2023-ne, ine 22-nji fevralda goşunlar gelýär, 24-nji fevralda bir aýdan ine şul adam ölýär. 99-njy ýyl Shelby diýip. Bu daýy oglanlar, Ukrainanyň östürjü adamlar, bular natsistam da, faşistam da, обычный adamlar, arasynda molimler bar, biznesmenler bar, arasynda dürüjçilik iş edýän adamlar bar. Ine Artyom Buyny 92-nji ýyl 22-de ölýär. Aprelda. 22-de martda ölýär şul oglan. Ine görüň, natsistam edýän şul oglan. Bu dürüjçilik işini edýän bir ustad bildirýär. Ya şul adamlar seyredin.
Yine şu adamın yaşına seyredin 22. yıl öyle aprel ayında 70. yıl 22-52 yaşında şu adam. Yine seyredin. Bu işte adamlar yine atı uğrayan adam, şurayalı adamlar Ukrayna'nı koruyor. Faşistim yok, natsistim yok. Şunu kim diyen olsa öz natsist olaymasa Putin yalı. Yine hürmetli vatandaşlar, şu adamları seyrediyen, şu adamlara hürmet koyasım gelen sebebi öz canını vatan için verdiler. Bizde son 34 yılda çinovnikler halkın pulunu yiyip türmeye düşüp ürküttüler. Prezidentler gelip halkın hakkını yiyip TV kağıtlarını satıp kult lişiniz koyup, yani portretini koyup önüne 5 edek kahraman, böyle ki idiot, kurban, 2 edek kahraman, onun oğlu idiot, 1 edek kahraman eyyam 2 yılda prezidentlikte 1 edek kahraman. Yine kahramanlar, yine hakiki kahramanlar, şu adamlar vatan için ölürler, vatanı korap ölürler. Öyle ben gördüm reportajları, şunu Ukrayna'nın korumanı gidecek mi diysen ölürler, telefon al, bana can et, ben gidiyen deyip ölürler diyorlar. Yine şunu oğlunu seyredin. Anlat sistemin diyeyim, обычно oğlun. Yine şuraya alayım. Her kimin ıkbalı, uruş bilen bağlı, uruşta vefat olan adamlar. Yine vatandaşlar. Kaçanla biz kalacak, bir de bir yeri gerek önümüze düşüyor yani. Lider olsa biz kalacak. Şu lider olmadı. Öldür, lider oldu, öldür etti. Ben size hiç daha itelem yok. Yöne bir fikir edin. Şu azatlık hemmemize gerek. Dine Murat Urvanova ya DVT toparına değil. Muhammed Duyacak, Koordinasyon Center, Akmel Sapara, bir topar bloggerlar, demokrasiya, opozisiyada dine olur gerek. Hemmemize gerek. Bizim öz koşunlarımız koşuyor. Sizin öz koşunlar. Her adam öz küçük adım etmeli. Yani Ukrayna'ya gelip gitmek ansat işten, samolyotları işten yok, poyozga gitmeli oluyor. Bir yerde de ansat değil, seni karşılayan yok, özün hem de dağıtları kuruyan, özün ediyen. Bir adamda yok, bizim halkımıza kömek etmeyeni. Elimizden öyle diyor, yani bizim mümkünçülüğümüz çekli. Ben şunun için ayyan, kömek edin, dil kömek, komentarya kömek, pul kömek, maslahat kömek, hem kömekler gerek sebebi, biz size adaletini atlarız. Hemmemiz. Biz size görküzler, niye şu adaletlik almalı, niye yağdayda bolmalı şu adaletlik. Adaletlik kim alıp biliyor, dine halk, hiçbir topar almalı, halk almalı. O bizim işimiz. Bizim halk, sizem halk, hemmemiz bir halk. Emkemeşin halk, polisiya da halk, kurbanlam halk, yönü kurbanın öz halkına dönük olan bir vatan dönüğü. Indi şu kurbanı diyen bir artıp, bana hacı arkadağı deymen, bana alim arkadağı deyin deyip atlandır ya. Hemmelere. Neyemçip, ben 58 kitap yazdım 10 yılla, ben alim deyip yankı gezip diyor. Bir samsık bir zat. Bizi günle maskara ediyor. Şun var derrel şunu tutup tutsak edip yankı cenaze çekmeli. Türmede oturmalı adam, Oğudun tepede de oturmalı adam, şol serdar kişi. Yine gezip diyorlar, haramlık edip yankı halkın pulunu yiyip gezip diyorlar. Öyle doğan arkadaşlarına gıyılar doğruladıp, onu da hiç tat deymen. Bir tane yerini basıp görmedi. Neyse gıyılar doğrulandı, neyse gıyıl maşkıla gitti, neyse adamların gövüne deyip, neyse bir kançılık ettiler. Hani bir yer türmeye düştü mü? Yok. Sen nasılsın 5 yıllık gidiyen, sen bir tekelce nimetsen yöne basıp gidip otuyorsun, sebebi vatan dönükleri, prokuratura, MHM, polis, siz zulüm oğlunu ediyeniz. Kasam yağdığını çıkardınız. Vatanınızı yağdığını çıkardınız. Siz zulümü kızma ediyeniz. Koymalı şu dağıtları. Yine hürmetli vatandaşlar, Kiev'den küçük reportaj. Ben Murat Urvanov, DVT Halk Hareketi'nin yol açtı ve demokratik opozisiyanın liderinin biri. Sizi her vakit azatlık almanı çağırayan, sizi her vakit dastoyna yaşamanı çağırayan, sizi her vakit gelin tez devlet kurup, arqin, istenin adam giyip çıkıp, Türkmen adam giyip çıkıp, istenin adam, istenin kömöğünü alıp bilir yani, mümkünçülükler bolur yani, devlet şunu hizmet eder yani, şu yani bir devlet kuruyor. Ente Türkmen oraya devlet kuruyor. І гуркочі, і бурчі, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до чумна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто
Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали і повзе лінивий човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що... Şahitler geldi ve saat 4'ten 5 geldi, bir topar raketler geldi. Yine günlüydün günü Ukrayna gülüyordu. Hiç problem yok. Adamlar yani girdiyorlar. Oraya yani bir neme yok. Adamlar raketleri uğraştılar. Arkın yaşarlar. 4 yankı signal oldu, atıyorlar. Biz bomba o bir şey düştük ve şu yerde yankı açık oturduk. Ondan sonra ay mina kaldım yukarı. Bolsa bolar deyip. Yöne halk inni oraya reaksiya verin. Raketa nimete de bomba o bir şey gelin okla. Arkın yakıyorlar. Ukrayna'nın hayatı hakiki bir şeydi. Ha, bir tane polismen taptım. Men ine şu merkezde video alyan, införün şurada video alyan, uruşup dur olmaz şu devlette. Değil mi? Şurada video alyan, ine men arkamda da polisyen oturup sotkasını seyrediyor oturuyor. Införün şu arkamda hana sağır nemeli. Görüyor musun? Ana skameykada oturun. Şol adam polismen. Men video alayın, ine protest gidip dur. Hiç yankı adamların kanunlarını institut falan bodan ok. Bu adamlar koruyor. Yine şuraya adı hürmetli vatandaşlar. Bulmadı. Şu devlette uğraşan edip dur. Şu devlette şpiyonlanmadır, beylekanmadır olup şonuna da bunu yetişliye arkın halkı yani sorunduran oklar. Halk arkın gelip halk hükmede inanıyor, halk devleti koruyacak oluyor. Halkın hemmeti patlıyor. Bir yerin kanunu otan şuraya çıkıp protest ediyorlar. Ödem köp adam yoktur. Yönü adamın sağına değil. Bulur ideya fikirlerini yetirmeliler. Adamlar yine şunun çıkıyorlar. Fikirlerini ayıyorlar. Yine şu jurnalistler ondan beyan ediyorlar da yine şunun adamlar çıktı. Şuraya şu fikirleri ayttılar deyip ya şunun etrafına surat video edip hat bilen hükümeti veriyorlar. Hükümetin reaksiya veriyor. Yine bulmaz şol. Protestler yine şunun için yarak. Başkalar için yarak. Ukrayna ervet, natsistler, faşistler yine orada planı var deyip olsun bir bu toran propaganda dinlemeyen normal adamlar. Ben Turunç gördüm, staj geçirdim, seminer geçirdim, Kiyev'e vardım. Kiyev'de bir topar adamların hükümetle duruştum. Bir topar vatandaşlarımızı gördüm. Kömöge doğru hiç problemi yok. Bir de bağlı. Bizim öz vatanımızda şuraya alakın gelmeli. Şuraya alakın kamera çıkarıp ben gelmem ok öz vatanımda. Ben barvidem yok. Dinlemeyenler bartanam şuraya içinde eklerim. Yankı kamera çıkart bilen oklar. Yöne biz hem vatana varız hem de dört vaktları. Şunun için Türkmenistan'a alattık. Türkmenistan her vakit dinliyor. Biz ulu devlet olmalı. Biz şuraya alayım. Adat devlet. İstenlik isteklerini ediyen devlet. Yani konstitusiya, halkara kurumunun normalarını bozmayan, halkara konvensiyanı bozmayan, kanun saatine yürüyen ve halkını işleyen hükümet olmalı. Hürmetli vatandaşlar, inniki voyaj Amerika. İnşallah oraya vargan vatandaşlarımızı görüp elimizden geleni eder. İçindeki Türkmen halkı olmuyor için. Biz aralıklar çıkmadık. İnsan kez hakkında değilmeli. Arkadaşlar, yine benim Ukrayna voyajım bu top geliyor. Införün şu yerde protest edip dur. Полиция мэрен ок, hiç adam bulun ок. Что ковли, анам yok. Вот что это такое, скажите. Это подарки на фронт вы собираете, да? Не, мы не подарки на фронт. Мы требуем, чтобы наши подарки шли на фронт. Чтобы подарки, которые вы собирали, шли на фронт. Податки, які ми сплачуємо для держави, так, щоб вони спрямовувалися на фронт. Мінімум 20%, а то і більше, спрямовувалися на фронт. На закупівлю дронів. Понятно. То есть, чтобы деньги шли на фронт? Так. У нас влада їх розподіляє на благоустрій міста, на квіти, на дорогу, на бруківку, коли у нас в країні війна. Понятно. То есть,
государство, ваша вот власть местная распределяет на жилье, дороги, все, а вы хотите, чтобы эти не шли на фронт в поддержку патриотов? Да, чтобы они шли только на критические Нужды. какие-то критические нужды всегда местные, а все остальное, что приходило на фронт. Окей. Окей. В країні війна, тому ми хочемо, щоб вже після закінчення війни вже вони робили благоустрій міста. А поки йде війна, щоб воно все йшло для військових. То есть 20% бюджета, чтобы шло на войска. Мінімум 20, тому що Да. в нас... Но это нормально, потому что война идет в стране, и бюджет должен увеличиться на войну. Але статистика показує за минулий рік, що з нашого міста прийшло тільки 5,5% допомоги для військових. Що в інших, ну, що в нас мало би бути набагато більше, бо в нас країна, ну, в країні війна. Тому ми вимагаємо хоча б мінімум 20. Да, окей. Окей. Це міського бюджету. Окей. Местного бюджета. Окей. Окей. Молодцы. Благое дело требуйте. Дякую. Вам никто же не мешает, не угрожает, не приходит? У нас Нет? є поліція, діалог, Полиция? вона нам Да. допомагає. А, это полиция вас охраняет, да? Вот во Франции, когда проходят такие манифестации, полиция стоит рядом, охраняет, чтобы их никто не тронул, не побил, не помешал, сопровождать. И в Америке, я на следующей неделе буду там в Вашингтоне протест проводить, и в Нью-Йорке перед зданием поддержку Украины. И там вот полиция сопровождает, не мешает. А в моей стране, в Туркменистане, полиция забирает дубинками, убивает, бьет там и так далее. У нас там два идиота управляют властью, и вот они все забрали. Государства нет у нас. Ну, вы поняли, податки это налоги. Да-да, я понял. Вы хотите, чтобы 20% бюджета местного шли на ЗСУ, на поддержку. Но это вполне хорошее требование, нормально. Правильно. Мы тоже помогаем как можем. Дякую. Дроны на ремонты, а не ремонтные. А, дроны новые, а не ремонтированные. Окей. Ні, мається на увазі ремонти покриття дорожнього, бруківку перекладають, асфальт кладуть, отакі ремонти. Ну, якби можна почекати, нема такого нічого критичного. Нам зараз критично дрони. Окей. Дрони для війська. Окей. Тому що це розхідний матеріал, але воно захищає Да, а їхнє это життя. людей сохраняет, защищает, Да, зберігає. победу дает, да, Да, согласен. да. Саме Да. головне зараз для нас це перемога. Перемога, да. Буде і мир, і життя для всього світу. Да, это точно. Вот я не могу объяснить, что Украина сейчас за весь мир дерется, Так. борется со Так, злом. саме так, за весь світ. Это зло даже в нашей стране, даже в Кругом. Центральной Азии, везде. Воно И як сейчас вот эту гриб. роль на себя Украина взяла. Я, Да. честно говоря, я благодарен от всей души, потому что на самом деле, я думаю, другая нация бы так не выдержала. Украинцы, они молодцы. Правильно кажете, саме так і є. Это вы благое дело делаете для всех. Мы это понимаем, а? Допомагайте. Помогаем максимально. Якщо тиль забудет про фронт, то фронт будет там, где тиль. Очень правильно. Если тыл забудет про фронт, то в тылу будет фронт. Очень правильно. Як очищена устя, допоможе Вася. Устья, річка. А, устя річка. Да. Як очищена устя, допоможе військовим. А як тюльпани допоможуть? Окей. А як Кошти є, вони А виділяються, як? але спрямовуються не на те, що зараз є надважливо. Понятно. Окей. Да поможет вам Бог. И мы, конечно, все. Надеюсь, на Бога надіємося, але теж самому треба не оплошати. да, треба не оплошать. Я надеюсь, что скоро война кончится. Мы вот мы налоги платим в Европе и просим государств, чтобы помогали Украине. Я вот там встречаюсь, прошу, чтобы помогали. И по возможности у нас там есть украинские диаспоры, вот, там, которые манифестации делают, протесты. Я хожу туда, помогаю там, чем могу. Услуги даем Будете в бесплатные. Рівному, до нас приходьте. Ми щосуботи об 11 годині ось тут збираємось. Щосуботи. Приходьте, друзі, Да. проявляйте свою позицію. Окей, я, к сожалению, проездом здесь один. А ви звідки? Я с Франции. Да, с Франции приехал вот украинцам помогать. Здесь это. Мы семинар проводим для них. Семінар на яку тему? Семинар по айкидо проводим. IT? Айкидо. Да. И как бы не было тяжело, вот мы приехали, бомбят, не бомбят, мы поддерживаем.
Клубы поддерживаем, это поддерживаем, спорт поддерживаем. Конечно, война это важнее. Я не спорю здесь. Мир важливіше, ніж війна. Да. Мир важнее это, А да. мир без перемоги не буде. Это Нам точно. потрібна перемога. Бо якщо не буде перемоги, як буде якесь там перемир'я, то ця війна ніколи не закінчиться. Вона буде знов і знов приходити в наше життя. Окей. Історія циклічна, вона повторюється. Да, Вона да, да. повторюється. Вы не думайте, если вы проиграете, это быстро война к нам придет. Мы Вона это зразу прекрасно. Вона зразу. Ми прекрасно Ми понимаем. навіть не дозволяємо собі думати. Да, да, прекрасно Вона понимаю. зразу Поэтому піде. Просто головне, щоб люди, які от там живуть, особливо Меня поляки, просто чехи, удивляется, как словаки, да, эти от русские. французи якось ще це розуміють, німці десь там наприклад. Да, не 12 година поліцейські вже нервуються. От. А от найближчі сусіди чогось цього не розуміють. Вони заігрують з вбивцями. Вони з ними заігрують. Вони Не, згадують немцы, історію ніяк не згадують. да, да, немцы там много этих, которые россиян поддерживают. Там и русских много, Да. понимаете? Там и влияния Дуже много. відчувається. Они там Дуже давно уже работают с ними. Там и шпионов, и этих много, прорусских политиков. Шпіонів. Да. Підтримка. Ладно, миру вам, удачи, и Дякую. І вам мы вас щасливо. поддерживаем. Дякую. Держитесь. Да. Дякую. Дякую. Yine başka bir çıkışı diye yine reklama, bannerlar. Hani şurada Zelenski'nin şekilleri de attır var mı? Yok. Hani şurada yankı biri arkada şöhret ya yine var zat diyen mı? Yine söyledim. Kezzap Kurban Ulu Berdi Muhammed'in şekli yok. Hiç adam yok. Halkı baklı yaşıyor. Потихонечку делать экстенсионный удар, и здесь как бокер. Потихонечку сначала делаем. Все хорошо. Yangi Ternovkadan chiqdik. Seminar verdim bu yerda, Ukrainada. Trevoga edib tur. Trevoga turgan chiqishdik. Yine şeyde Ukrayna'nın yadayı. Nasip olsa bu uçların motoru Ukrayna'da adatlarına var. Şahiyetler geliyor. Yani yalnızca bir gedek oldu, bir saatinde olur. Ya da indik gedek. Şeyde Ukrayna yadayı. Şu halka kahraman diyemel sebebi yine şu yali yani bombalap durur, şunu da bulur, gidiyorlar, işlerler, sport ediyorlar, hem de ediyorlar. Serdar Berdi Muhammedov şeyde tutaylıktan onun balonun başında. Yani şu iş ediyenler gördük. Serdar, salam değil de senin. Vatandaşlar karışıp dur. Vatandaşlar karışıp dur. Vatandaşlar mı? Kim vatandaşlar? Hurmatlı vatandaşlar, yine ben Ukrayna voyajım turdu. Yalnızca görünme olsanız, ben size bir neçe kadro okudum. Kahraman halk, Ukrayna halkı, görüşüyor, vuruşuyor, adatlara. Şol adatlar yine şeylanlıya, görüştü, uruştu, kahramançılık. Nesip olsa bizim alar, adatlığımı, yine ben Kiev, Ukrayna voyajım turdu, şöyle vatandaşlarıma duşup, kömek ettim, görüştüm, hükümetle duştum.
bir topa problemler seyrettik. Şimdi men Washington'a yürümekçi. Washington'da, New York'ta egerde vatandaşımız bolsa elimizden gelen kömek eder. Yönü biz durmalar, biz ömür gitmeli. Biz vatanımızı elimize almalı. İndiki çıkışlara çelli hoşlanmalı.